Türkmenistanda student ve okuwçy gyýdlara dar köýnek giýmek gadagyn edilip, onuň deregine tenine ýapyşmaýan giň köýnek we aşagyndan hem keşdeli balyk, ýagny milli aýak giýimini giýmek talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Türkmenistanyň bilim ministrliginiň bir işgäri Azatlyk radiosyna beren maglumatynda ýurtda täze okuw ýylyndan başlap güýje girjek bu okuw formasy barada şu ýylyň aprel aýynda ministrlik derejesinde karara gelinendigine, häzirki wagt munyň muallimlere ýetirilendigini we olaryň hem bu barada okuwçy gyýdlara we enatalara duýduruş edendigini tasdiklady. Aşgabatly mektep muallimleriniň we enatalaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, 20-nji iýuldan mektep ýolbaşçylary okuwçy gyýdlaryň öýlerine ýöritejaň edip, enatalardan bu düzgüni berja etmegi talap edip başladylar. Hatda mektep ýolbaşçylary enatalara formany özleriniň dikdirmeli däldigine, onuň her mektebe belinen ýörite tikinçilik çehlerinde tikdirilmeginiň hökmandygyny duýdurýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran da şowdaky çeşmämiz hem täze okuw ýylynda şeýle düzgüniň boljakdygy barada vilayatyň bilim işgärlerine maglumatyň gelip gowşandygyny, olaryň hem okuwçy gyýdlara we maşgalalara duýduruş edendigini gurrun berdi. Şu ýyl mektep okuwçy gyýdlar üçin täze mektep formasy giýdiljek. Bu barada mektep muallimlerine ýokardan tapşyryk gelipdir we formanyň nusgasynyň 10-njy awgustda mekteplere geljektigi aýdylýar. Diýinjalys döwri bolsa-da klas ýolbaşçylary okuwçylaryň öýlerine aýlanyp, olary 10-njy awgustdan öň mektep formasyny almadlygy tapşyrýarlar. Käbir bilim puwdanyň vilayat derejesindäki jogapkär işgärleri bu formanyň giň köýnek, balyk we jaket boljakdygyny eşidendigini aýtdylar diýip çeşmämiz aýtdy. Bellep geçsek bu düzgün diňe türkmen maşallalarynyň çağılary okuyan mekteplerden däl. Eýse paýtagtyň 55-nji 57-nji orta mektepleri ýaly rus, türk we beýleki milletleriň çağılary okuyan mekteplerden hem talap edilýär. Bu bolsa türkmenler bilen bir hatarda beýleki milletleriň enatalarynyň arasynda hem nägilelikleriň döremegine sebäp boldy. 24-nji iýulda ýerden saat 7:45 töwerege 30-dan gowrak enata Aşgabatyň Parahat 3 etrapçasyndaky 57-nji mektebiň öňüne üýşüp, mektep ýolbaşçylaryna gyýdlarynyň uzyn ýaşyl köýnegi we tahyany giýmegi dowam etdirjekdigine, ýöne olardan milli aýak giýimini ýagny balagy giýmegi talap etmediligi soradylar. Galybersede bilim işgärleriniň ençemesi bu täze formanyň köp maşallalaryň büdjetine agram saljakdygyny, sebäbi okuwçy gyýdlaryň täze egin eşigini tikdirmek üçin 1000-den 2000 manada çenli aralykda pul serişdesini sarp etmeli boljakdygyny çaklaýarlar. Mektep okuwçylarynyň sumkalary, ruçkalary, depterleri, günnelikleri geçen ýyl bilen deňeşdirilende adyndan 500% gymmatlady. Dogrusy käbir hojalyklaryň çağlaryna täze forma beýledi dursun. Ruçka, depteri alyp biljegi hem mana. Dollar şuun 18 manada yetdi diýip Daşowudly çeşmämiz sözünü jemledi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky aýal gyýdlaryň daşky görnüşi bilen baglylykdaky çäklendirmeleri mundan bir näçe ýyl odal girdip başlan bolsa-da, soňky aýlarda munyň gerimini barha güýçlendirdiler.